Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de El-İmran surasının 185. ayetinde diye kullu nefsin zâikatul mevt, her canlı ölümü dağıtacaktır diye. Neçe il yaşasan ahir her kim näme ölmeli musulman da onur. Ölmen kalacak yok yer yüzün üstünde. İnsanların en qowsi, peygamberlerin en üstünü, Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem öldü. Musulman da onur. Biz näme? Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de Zümer surasının 30. ayetinde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem yüzlenip diye inneke meyyitun ve innehum meyyitun. Senem ölürsün, olurum ölür deyip aydiye. Haçanna Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ölende musulmanlar üçün, ümmet üçün en ağır günni. Sahabalar Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme bolan söýgüsünden Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellemin ölümü şeýle bir ağır geldi, sahabalar goýa bir mecnuna döndüler. Gam gussa battı sahabalar. Buhari'de ve başka hadis kitaplarımızda haber berilişi ali hatta Hazreti Ömer radıyallahu anh Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme bolan söýgüsünden onun ölümünü kabul edip bilmedi bir wada. Şeýle gaharlanny, şeýle gynanny, şeýle gam gussa battı, öldü diýenlere gahar edip öldü diýmän diýip şeýle özüni ýitirip Hazreti Ömer radıyallahu anh'a Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ölümü gatagır degdi. Hatta dedi vallahi ma mata Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Allah'a kasam edýäryn Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ölmedi. La yetekellem ahadun bi mevtihi illa zarabtuhu bi seyfi hâzâ. Kim Resulullah öldü diýse şu kılcımlan şoň kellesini kesernidi gaharyndan. فجاء أبو بكر رضي الله عنه فكشف عن رسول الله صلى الله عليه وسلم فقبله قال بأبي أنت وأمي طبت حيا وميتا. Haçanna Ömer radıyallahu anh Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in ölümüne çydap bilmän, gam gussa batyp, özüni ýitirip şeýdip gahar edip gıygyryp durka Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh çykyp geldi. O gün Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in mübarek cesedinin bedeninin ýanyna baryp Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in ýüzüni açyp mübarek alnından öpdi we diýdi: "Enem atam sana gurban bolsun. Dir kaňam päkdiň, owudanyň ölü kaňam sen päk owudan" diýdi. ثم خرج فقال أيها الحالف على رسلك. Sonra Ebu Bekir radıyallahu anh Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in cesedinin ýanyndan çykyp Ömer'e ýüzlenip Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ölmedi diýip kasam içip duran kişi ýuwaşrak boldy. فلما تكلم أبو بكر جلس عمر. حسن أبو بكر رضي الله عنه gurlap başlanna Ömer radıyallahu anh geçip qara geçip oturdu. فحمد الله أبو بكر رضي الله عنه وأثنى عليه وقال ألا من كان يعبد محمدا صلى الله عليه وسلم فإن محمدا قد مات ومن كان يعبد الله فإن الله حي لا يموت. Sonra Ebu Bekir radıyallahu anh sözüne devam etti. Allah Teala hamdü sana etti ve şeýle diýdi: "Dikkat edin, unsverin, kim Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme ibadet edýän bolsa, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem öldü, vefat etdi. Emma kim Allah Teala ibadet edýän bolsa, Allah Teala diridir, ölmez diýdi." Ve izinden Ebu Bekir radıyallahu anh şul ayetleri okudy: "İnneke meyyitun ve innehum meyyitun." Sen ölürsün, olaram ölür diyen ayet okudu. Ve yine izinden ve kâle ve mâ Muhammedun illa rasûl kad halet min qablihir rusul fe in mâte ev kutil in qalabtum ala aqabikum diyen ayeti sonraçın okap insanlara yüzlenni. Yani Peygamber Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem dine bir rasullur. Ondan öňem rasullar, ilçiler gelip geçti. Eğer Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ölse ya da öldürülse siz näme? Öňkü bolşuňyza bolup imanlyga, öňkü ýalakka imansızlyga gaýdaýjakmy diýen ayeti okudy Ebu Bekir radıyallahu anh insanlara ýüzlenip. Feneşecen nasu yebkun. Haçan Ebu Bekir radıyallahu anh bu ayetleri okanna insanlar goýa bu ayetleri öň eşitmedik ýalak goýa birinji gezek eşitýän ýalak bu ayetleri
bir näme köşeşip sojap ağlap başladılar. Ene musulman olanlar Allah Teala'nın habibi, sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem öldü, dünyadan gaytti. Musulman olanlar. Hemmemiz ölmeli musulman olanlar. Şu ölüm diýilen zady hemmemiz daha daýmaly. Nirede bolsa musulman olanlar ölüm geljekdir. Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de diýär: "Eynema tekunu yudrikkumul maut. Welaw kuntum fi burujin muşayyada." Siz hatta berk makam galaların içinde bolsaňyz da, siz nirde bolsaňyz da ölüm size gelip yeter diýär Allah Teala. Ve hiç kim musulman olanlar nirde öljegini bilmeýär. Hatta öz ölmeli yerimize öz ayağımızla gidýäs. Bir kişi çıkka öz yurdundan, watandan okudyp, işdip, ya dillere gidýär. Goya kazanjak, goya pul kazanjak, öýüne pul uğratjak, ya bolmasa okujak, diploma aljak diýip, ya dillere şu niýetler bilen gidýär. Emma şol baran ýerinde ölýär. Ya hassa bolup ölýär, ya bir başyna bir zat gelýär. Ya uly helakçylyk bolýar, o şoňa beňleş. Her kim näme öz ölmeli yerine, ajalynyň ýazylan yerine öz ayagy bilen barýar. Hemmemiz şeýle. Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de Luqman Suresi'nin 34. ayetinde aýdýar: "Ve-ma tedri nefsun bi-ayyi ardin temut." Hiç kim nirde öljegini bilmez diýär. Ve biz musulman doganlar ölümü ýatlamasak da, halamasak da ajal hukman biziň ýakamyzdan tutýar. Biz ölümü ýatlamanymyz bilen, biz ölümün gurruny etmänimiz bilen ölüm bizden uzaklaşmaýar. Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de Cuma Suresi'nin 8. ayetinde diýär: "Kul innel mawtellezî tefirrûne minhu fe innehu mulâqîkum, thumma turaddûne ilâ âlimul gaybi veş-şehâdeti feyunebbi'ukum bimâ kuntum ta'melûn." Ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ayt diýär. Sen olara ayt. Özünden kaçıp duran ölümüňiz hukman size gelip ýetjekdir diýär. Hawa her kim uzak ömür ýaşasy gelýär. Hiç kim ölmek islemeýär. Hatta näme gurrunlasan gurrunly etmäli şoň diýär. Şoň gurrunly etmegem halamaýar köp kişiler. Emma Allah Teala näme diýär? Özünden kaçıp duran ölümüňiz hukman size gelip ýetjekdir diýär. Soňra näme boljak? Soňra aşkar we gizlini bilýän, ýani Allah Teala gaýtarylyp bararsyňyz. Hemmemiz Allah Teala'dan geldik. Allah Teala hem gaýtarylyp baraýmaly. Ve size eden işleriniz haber verilecektir diye Allah Teala. Musulman oldunmy, iman etdinmi, halal ýaşadynmy, ibadetlerini berca etdinmi, ya da iman etmän kafir bolup gezdinmi, ya da iman etdim diýip munafyk bolup gezdinmi? Şularyň hemmesiniň hasabyny bermeli. İnsanlara zulüm etdinmi, haksızlyk etdinmi, ogurlyk etdinmi, gıybet etdinmi? Hemmesini musulman doganlar kum danesi ýalak bir iş edenem bolsaň, haýr edenem bolsak, sowap edenem bolsak, günah edenem hemmesini musulmanlygyna zerre ýalçyk, zerre. Şoňam näme hemmesini hasabyny bermeli musulman doganlar.